Türkmenistanda täze diyetxalaryň ýene bir näçesi açyldy. 13-nji noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Fatahy Berdimuhammed Annaýewiň dogulun ýeri Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň Izgant obasynda täze ýokunç keseller hastahanasyny açdy. Çäranyň dowamında döwlet başçysy Henide çynly ýurtda koronavirus ýokunjy bilen kesellemek ýagdaýynyň hasaba alynmandygyny ýene bir gezek nyktady. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä 200 orunluk hastahanada ýeti respirator hem angina kesellerini, ýokunç içkeçme kesellerini tary getirme we beýleki ýokunç keselleri bejermek üçin ähli zerur şertler döredilipdir. Şeýle-de onda howa damja ýolu bilen geçýän aýratin howply ýokunç keseller bölümleri hereket edýär. Keselhananyň barlyk hanasynda COVID-19 keselini döredýän virusy ýüze çykarmagy mümkinçilik berýän enzam hem oturduldy diýilip resmi habarda edilýär. Bu keselhananyň açylmagy ýurtda pozitiv COVID-19 hadisalarynyň ýüze çykarlandygy we koronavirus alamatlary bilen kesellän ýurt raýatlarynyň helak bolýanlygy barada Azatlyk radiosynyň we beýleki garaşsyz neşirleriň iýdigderli habarlarynyň peýda bolýan pursadyna gawat geldi. Oktýabryň ahirinde Tatarstanyň Türkmenistana getirilen 274 raýatyň arasynda 7 adamyň koronavirus testleriniň ikinjisiniň pozitiv netije görkezdenligini Azatlygyň habarçylary 9-njy noýabrda Liwapdan habar berdi. Bu habara garamazdan Berdimuhammedow ýurdun COVID-19-dan erkindigini ýene bir gezek nyktap, munyň gowandyrjy ýagdaýdygyny aýtdy hem bu biziň uly üstünligimizdir diýdi. Geçirilen öňün alyş işleriniň netijesinde Henide çenli ýurdumyzda koronavirus ýokunjy bilen kesellemek ýagdaýy hasaba alynmady diýip Berdimuhammedow bellädi. Şeýle-de resmi matbuat Türkmenistanyň COVID-19 bilen bagly howplara garşy görüşde dünýä nushalyk tejribe toplandygyny hem aýtdy. Häzirki wagtda Türkmenistan koronavirus keseliniň ýokdugyny öňe sürýän sanlyca dünýä ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar muňa garamazdan türkmen häkimetleri ýurtda pandemiýa bilen bagly hereket çäklendirmelerini güýçlendirip maska giýmek talabyny ýygdyrly puhtalandyrýarlar. Türkmen häkimetleri öz çäklendiriji çärelerini ýeti ýokunç keselleriň ýurda getirilmeginiň hem ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirýärler. Maglumat üçin aýtsak 2009-njy ýylyň 1-nji sentýabrynda Izgant obasynda Berdimuhammed Annaýew adyndaky 27-nji mektep açyldy. 2014-nji ýylda Türkmenistanyň Gowranmak ministrliginiň 1-nji ýöreteleşdirilen harby mektebine Berdimuhammed Annaýewiň ady dakyldy.